adamın okan uğruna, teatral işleyen uğruna her döwürlerde bir wakalar bolýar, aýry wakalar. Şu institutda barıp okuw başlan uğruna biz näme? Ýurdumdan gidip başga ýurtda okap ýördiň. Öýüňe barıp arkaýyn baryp bir ay şuňa zat gereklik alyp gaýdyp bolanokdan soň özüň görmeli, bunu özüň çaramar bolýar da. Şoňa oňam bir bolan wakany ýatlasym gelýär hem özüme, hem size aýdyp beresim gelýär. Çoğlan bolup, kurtdaşlar bolup, trolleybus, tramvay, avtobusu proyeznoylar bardy. Onu çoğlan bolup birini alýar. Ondan bilemizde birinci düşýärdi. Ondan aňyrky aknoň ýanyna durýar, ondan gelip kontrolör durýar da gapyda birinji gapysyna düşen. Ondan gelip birinji düşen oňa geçirýärdi, ondan olam düşüp ikinji näme diýär, şonu üçüncüye berip ýetişmedik de. Olam içinden şey diýär da, kontrolör herep dur da mümkinçilik bolmady da berme. Indi şu artistçilikde okap öýrenmediň gowy peýdasynyň bolanlygyny aýtjak bolýan. Ýa-ni üçüncü ýoldaşymyz kapyň agyna geldi. Şey işte körsüran bolup şey diýip kontrolörüň ýüzünde adam şey diýip düşüp aňyrlygyna geçip gitdi. Kontrolör hiç zat diýmedi. Ýanymyza gelip men goşuklan şeyden bolup seretdi, görse kontrolör meni aňyrlygyna gitdi da onu goşuklanýar. Ey näme etdiň da mathar etdiň da diýdi ýüzüme. Soň ýaly her hilçe wakalar, durmuşy wakalar bolýar da. Men diýjek bolýan şu her bir gülküli pursatlaryň durmuşdan döreýän pursatlar da şonu ýatlap geçelim geldi şu an.